Başga bir bellemeli zat bolsa musulmanlar şu Recep ayı barada ýaýradylýan we toslama hadislara esaslanyp aýdylýan käbir bidgatlar bar. Dogry, bul aýda ýaşy amallar etmeli, ýa-ni gaýdysymyz ýaly beter gaýrat etmeli, ihlasly bolmaly, emma sünnetde gorkadylan we öwredilen zatlar etmeli. Sogap kazanjak diýip asly bamy, ýokmy, dogry hadise esaslanýarmy ýa toslama hadise esaslanýarmy hiç birine seretmän her eşden zadyň edip ýörmeli däl. Gynansak da şu wagt şul aýa degişli käbir zatlar ýaýradylýar we ýaýradýanam ýene de özüni ahun, alim plan dip tanadýan kişiler tarapyndan ýaýradylýar. Mysal üçin şolardan biri musulmanlar regaib namaz diýerler. Regaib namazy. O näme Recep aýynyň ilkinji juma agşamy diýe şowuna agzy beklemeli. Şowunyň agşamam, ýani hepdeniň jumaň bir güni öňýani 4-nji güni bolýar. Şowuna agzy beklemeli we şowunyň agşamam, ýani juma gününiň agşam hasaplanýar. Agşam bilen ýatsa aralygynda 12 rekat namaz kılmaly diýerler. We şunu ýaýradýarlar internetde we hatda käbirler wagt edip ýaýradýar. Hawa musulmanlar onlar. Ene şul ahli sünnetin köne ulemalary kitaplaryna bellep geçipdirler. Şul namaz bidgat namaz, toslama hadise esaslanyp ýaýradylan gurrun. Toslama hadise esaslanyp ýaýradylan gurrun. Mysal üçin bunyň toslamadygyny, bid'atdygyny, erwet zatdygyny aýdýan alimlerden mysal bersek, İmam Newawi rahimahullah bu barada aýdyp geçýär. Mecmu' diýilen kitabynda diýär: "Salatul ma'rufatu bi salatir ragaib we hiya 12 rak'a tusalli beynel maghrib wal isha'i leylete awwal cum'a fi Recep ve salatul leylete nisfu Şaban 100 rak'a ve hatani salatani bid'atani munkarani kabihatani ve la ya'tar bi zikrihuma fi kitab Qutul Qulub Ihya Ulumuddin." Diýär İmam Newawi rahimahullah, Recep aýynyň ilkinji juma agşamy ýatsy bilen agşam bilen ýatsa aralygynda kılynýan we regaib namaz diýip atlandyrylýan namaz diýär. We Şaban aýynyň 15-nde kılynýan 100 rekatlyk namaz diýär. Bu iki namaz diýär bid'atani, iki sanniye bid'attir diýär. Munkarani, munkerdir. Kabihatani, erwettir diýär. İkisem erwet, munkar, bid'attir diýip aýdýar. We soň dowam edýär ýanky gepinde. Bular barada diýär. Qutul Qulub we Ihya Ulumuddin ýaly kitaplarda aýdylyp geçilmekligi seni allatmasyn diýär. We ýa-da ol kitaplarda diýär: "Wala bil hadisil mazkur fihima fa inna kull zalika batil." We ýene ol kitaplarda bu namazlar barada aýdylyp geçilýän käbir hadisler seni allatmasyn diýär, çünki ol hadisler batyldyr diýär, toslamadyr diýär. Yani hadis diýip aýdylýar, emma näme? Dogry hadis däl, sahih hadisler däl, toslama hadisler diýär. Ondan soň dowam edýär. Käbir imamlaryň bu barada sowap mukadib we istihbab, yani mustahab görüp diýär, ýadan zatlar hem seni allatmasyn diýär, bu galatdyr diýär, hatadyr, ýalňyşdyr diýip aýdýar. Ondan soň diýär, Ebu Muhammed Abdurrahman bin İsmail el-Maqdisi diýär, bu iki bid'aty diýär iptal etmek üçin, inkar etmek üçin bir gowy kitap ýazdy diýär. Allah rahmet etsin diýip, soňam onu näme şeýdip salga berýär. Ana musulmanlar ähli sünnetin ul imamlarynyň İmam Newawi rahimahullah şu namazyň bid'atdygyny, erwet bid'atdygyny, munkar bid'atdygyny we batyl hadise esaslanýandygyny Ihya Ulumuddin, Qutul Qulub ýaly kitaplarda aýdylmaklygy, käbir imamlaryň sowap mukadip ýazan zatlar siz allatmasyn diýär, bular bid'at diýip aýdýar. Mundan başga da musulmanlar bir sürü zatlar ýaýradýarlar. Bid'atçylar Recep aýyny okalyan doga şunu 100 gezek okamaly, mun plança 100 gezek gaýtalamaly. Ondan Recep aýynyň ilkinji 10 güniňi okalyan namaz, ikinji 10 güniňi okalyan namaz, soňky 10 güniňi okalyan namaz diýär. Ondan Recep aýynyň 27-nji gijesi Peygamberimiň sallallahu aleyhi ve sellem Isra we Miraja götürilen gijesi, şol gije üýşmeli, sadaka bermeli, we ýanky süýjülük paýlamaly, eýtmeli, beýtmeli, şoňa meňzeşkän gurrunlar ýaýradýarlar. Ulamalarymyzyň bellep geçişi ýaly musulman doganlar, şularyň hiç biriniň asly we esasy ýok dinimizde. Soňradan ýanky ýaly toslama hadislere ýa-da zaýyf hadislere esaslanyp bir zat diýipdir, şeýdip alyp götürüp ýaýrak giden zatlar. Hiç bir sahabalardan, mysal üçin Recep aýynyň ilkinji juma agşamy 12 rekat namaz kılanlygy barada hiç bir rivayet ýok. Ulamalar diýişýärler. Ýa bolmasa Recep aýynyň 27-nji gijesinde Peýgamberimiz Miraja götürilipdir diýip sahabalar üýşüp arasynda jemlenip bir zat edenlikleri şu günümizde käbir adamlaryň edişýärler. Sahabalardan hiç bir rivayetler ýok. Ýa bolmasa 4 mezhep imamymyzdan Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed, Allah hemmesine rahmet etsin. Olardan bular barada hiç zat rivayet edilmändir. Soňradan näçe ýüzilden soň adamlaryň özleri tapyp şeýdip gapdylynan süýjü zat ojak
bujuk paýlap 25-nji gijesi üýşeliň diýip mysal üçin ýa bolmasa ýa Salat ar-Ragaib diýilen zat hijri 400-nji ýyldan soň tapylan zat. Filistin taraplarında bir adam sesi oğudan eken, şo saýda arkasynda adamlar jemläp okap başlatdy ýa soň şeýdi bir oşadan adamlar üýşüp şeýdip halkyň içine girip ýaýrak gitdi diýär şu zatlar. Hiç biri sahaba döwründe ýok, sahabadan rivayet Allah hemmetinden razı bolsun rivayet edilen ok sahih hadislere esaslanmaya. Ulamalarymız şeýdip näme bellep aýdýarlar. Ýa bolmasa Recep aýynyň umumyny Recep aýyň aýtdyk haram aýlardan. Bul aýda edip bilinçe salih ýaşy amallar etmeli, agzy beklemeli, nefil namaz okumaly. Emma Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu planın juguna tut diýmedik bolsa, plan juguna plança rekat namaz kıl diýmedik bolsa, ýa bolmasa 27-nji gijesi men miraja çykan gijemdir, şol gije üýşmel oturmaly diýmedik bolsa, etmedik bolsa, sahabalar etmedik bolsa, onda bizem näme şu hukman şu belli bir gün bellep ýürüýte insanlara şonu şeýdip öwretmeklik ýalňyş musulmanlaryň hususan ýa-ki ýalak batyl we ýalan hadislere esaslanyp aýratmaklyk ýalňyş. Çünkü bärde näme ba? Peýgambere töhmet we sallallahu aleyhi ve selleme diýmedik we adan diýdi diýmek ba? Bu da aýam howpul zat musulman doganlar. Mysal üçin Al-Hafiz ibn Hajar Tabyinul Ajab bima warada fi şehr Recep adly kitapçygynda Recep aýyna degişli käbirlatlary aýdyp geçen kiçije kitabynda diýe: "Lem yerid fi fadli şehr Recep we la fi siyamihi we la siyami şey'un minhu muayyan we la fi qiyam leyle mahsusatun fihi hadisun sahihun yasluhu lil hujja." Recep aýynyň yani haram aýlardan bolmagynyň daşgary ýene bir faziletiniň bardygy barada we ona mahsus orazanyň agz beklemäniň bardygy barada ýürüýse şu Recep aýyna plan güni diýip mahsus bir oraza barada ýa-da şoň plan gijesinde bir şoňa mahsus namaz bardyr diýip diýe delil bolup biljek sahih hadis rivayet edilmedi diýe gelmedi diýip aýdýar. Umumunda fazilet, umumunda ýanky faziletli aýlardan diýdik, haram aýlardan diýdik. Emma ona goşmaça şu gijesinde, şu günnüzünde ondan artykmaçlyk şu fazileti bar diýip diýe näme delil bolup biljek hadis gelmedi diýip aýdýar. Hafiz ibn Hajar rahimahullah. Bu barada musulman doganlar ýanky 10 rekatlyk namazyň bidgatlygy barada, başga da Recep aýyna ýaýradylan bir sürü toslama zatlar barada, başga da alimlaryň sözü bar. Biz delil bolsun diýip näme ene şu iki alimyň sözüni getirdik. Yani biz diýemek okmuň bidgatlygyny, men diýemek ýa plan ahun diýenek günümizde. İmam Nawawi ýa ula alimler aýdýar. Ondan İbn Recep el-Hanbali, İmam Suyuti rahimahullahi aleyh alimler hem bellep geçýär. Başga da alimler aýdyp geçýär. Bu barada sahih hadisleriň ýokdugyny Ibn Hajar ýaly rahimahullahi aleyh ula alimler aýdyp geçýär. Biziň sözümüz öýtmesinler käbir musulman doganlarymyz. Eger häzirem şular dogrumka diýip inanyp ýören bolsalar, ana şol alimleriň sözlerini özleri alsynlar, okap görsinler, gözleşdirip görsinler. Käbir musulman doganlarymyz häzirem düşünmän şeýle diýmek mümkin. Ay namaz da onda näme ziýany bar? Ya orada da näme ziýany bar diýmek mümkin. Ýene gaýtarap aýdýan musulman doganlar dersimiziň başynda da aýtdyk. Umumunda haram aýlardan bolanlyk üçin umuman nefil namaz kılmak, umuman nefil agz beklemek, zikirler etmek, ýaşy amallar etmek näme gerekli. Şol aýda şol zatlar köprak etmeli salih amallary. Emma Peýgamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellem diýmedik zadyny diýdi diýip Peýgamberi guruladyp, o ýok namazlar çykaryp şunu sogap bar, ay şunu şu zikir aýtsaň plança sogap gadanýan diýmek bu näme bolýar? Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem ýalan ýönkemek bolýar. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu barada Sahih Muslim hadis kitabynda "Men haddasa anni bi hadisin yura annahu kezib fa huwa ahadul kazibin" diýär. Kim ýalanlygyny bilip durup meniň adymdan bir hadis aýtsa diýär, iki ýalançyň biridir diýär. İki ýalançyň biri diýäne ýalançyň biri şo ýalan hadisi düzýän kişi, ony ýaýradýanam ikinji ýalançy boldygy diýär. Ina howp şol ýerde musulmanlar. Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem adından bir ýalan hadis aýdypdyr. Bir musulman bende onu inanyp amal etjek bolup ýör. Senem şo ýalana eger bilenden soň, ýetirilenden soň inanyp şoňa amal edip ýörseň, aýam bu näme ýalana golluk bermek bolýar. Başga hadisde Sahih Buhari hadis kitabynda gelýär. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: "Kim bil qaslayın maňa ýalan ýönköse, ýagny diýmedik zadymy diýdi diýse diýe dogzakda ýerine taýinlansyn diýe." Indi ünswer musulman doganlar şu ýerine. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň adyndan toslama hadis ýaýratmak haram. Yani Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem adyndan bir de aýdypdyr. Hadis diýip ýalan, şonu ýaýratmak haram. Ünswer. Inni toslama hadisi ýaýratmak haram bolup durka. Bir jahil musulman ol toslama hadisi ananyp oňa amal edýän bolsa, oň ýagdaýyna hilek erwet
bolar. Siz pikirlenip görün musulman doganlar. Yani 10 rekatlyk namaz barada hadis toslama, onu ýaýratmakdan geçen ona amal edýärler musulmanlar, ona amal etmäge çagyrýarlar. Ine bela nirden turýar musulman doganlar. Ine agzalyk getirýän zatlar şu bidgatlar musulmanlaryň arasyna. Ondan bir benden bir çykyp dogrusyna aýtsa, ey adamlar musulman doganlar şu bidgat bir toslap aýdyp durşuny. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýmändir, sahabe etmändir. Nefil namazy okujak bolsaň oka bermeli, emma nefil okujak diýip ýalandan oňa plan rekat diýip peygamber gurultmalar diýse, şol ýanky aýdylan gepin dogrulygyna inanyp gören başga bir musulman näme diýär dawa edýär. Ýok diýär, dogry diýär. Ol ahundady diýär, beýdidi. Plan tagfir pir peýdidi diýip aýdýar. Ol pirem ýalňyş bilýär, pir perişte däle. Pirem bolsa, näçe ahunam bolsa, qaram bolsa, hafızam bolsa, ýalňyş bilýär. Bunu sörmändir. Näme ýani okadyga İmam Newawi rahimehullah näme diýär? Ihya ulumuddin diýär aýdylýan zatlara diýär alınmaň diýär. Ihya ulumuddin İmam Gazali rahimehullah'ın kitabı. Emma näme? Allah rahmet etsin şu meselede ünsünden gaçypdyr. Ýazyp dur şonu. Belki şoňa ýeten näler käbir zatlar. Şoň üçin ay alim diýdi, pir diýdi diýip körek etmeler musulman doganlar. Näme etmeli? Aslyny tapmaly, gözlemeli, sahabeler edipdirmi anyklaşdyrmaly. Emma biz näme diýäs bugun kunna? Alanyp görsin. Şoň aslyny tap, gözleşdir diýilýär bolyn beter oňa adamdaky aýsen wahabi, aýsen bir zat diýip näme? O dogryny aýdýan adama beýdip adamdaky goýberýärler. Ine musulman doganlar bidgatyň ziýany şul. Bidgatyň ziýany. Musulmanlaryň arasynda şu bidgatlaryň üstünde näçe agzalyklar turýar. O biraçyn ýürekden muň dogrylygyna inanýar, o biri muň ýalňyşdan düşünürjek bolýar. Şeýdip biri-biriniň gowunyna degişip, biri-biriniň hakyna girip, biri-biriniň arkasyndan gurulap, biri-birine at takyp näçe goh galmagal turýar. Ine musulman doganlar bidgatyň berýän ziýany şul. Bidgat diýilýän zat musulman doganlar sogapmy diýip soňradan dine goşulan zatlar. Delilsiz sogapmy diýip soňradan dine goşulan zatlar. Din şeý diýip ýykylýandyr. Bidgatlaryň usulen ýykylýar. Musulmanyň arasyna agzalyk şu zatlaryň usulen girýär. Şoň üçin musulman doganlar bir zat amal etjek bolsak, şoň soralyň Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemden hadis gelip diýýärler, oýun şu hadis sahihmi? Haýsy kitapda we 4 mezhep imamlarymyz näme diýipdir? Sahabeler edipdirmi? Şonu gow edip soralyň, anyklaryň musulman doganlar.